Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanda şol sany Aşgabatda dollaryň gara bazardaky narhlary soňky ençeme ýylyň dowamynda rekord derejesine baryp ýetdi. Şu günler dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 11 manatdan satyn alýarlar, satanlarynda bolsa 11 manat 50 teňeden satýarlar. Ýatlap geçsek, täze ýyl bayramçylygynyň öňýände, ýagny geçen ýylyň ahirinde dollaryň gara bazaryna narhy gymmatlap, şonu 1 Amerikan dollaryny 9 manat 80, 10 manatdan satyn alyp, ilaty 10 manat 20 teňe, 10 manat 40 teňeden satýardylar. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu tendensiýa geçen hepdäniň ahirine çenli dowam edip, 17-nji ýanwardan bäri dollaryň gara bazarda gaýtadan gymmatlamagy dowam edýär. Hatda dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny ilkinji gezek 12 manatdan hem satandyklaryny aýdýarlar. 2 hat bir kıssamas gelen adamları dollaryň 12 manatdan satyna alnanmagynyň satanlyklarynyň dollaryň gara bazar söwdegärleri tasdik edýärler. Hem de kıssamas dollar gerek bolup dollar satyn alarlar aýdýarlar. Şol entek bu Türkmenistanyny hiç wagt ýetmedik baha gara bazarda dollaryň 12 manatda satylmagy. Dip Aşgabatly ýazyjy we synça Manmurat Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky söwdasy ýa-da onda dollaryň barha gymmatlama barada ne türkmen häkimetleri ne de media terişdeler tarapyndan kelam agyz söz aýdylýar. Ýöne dollar söwdegärler ýa-da gara bazardan dollar satyn alýan raýatlaryň onlarçasy bu gymmatlamanyň sebäplerini Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň daşary ýurtlardan harytlary import edýän telekeçilere manatlaryny dollara konvertasiýa edip bermeýändigi bilen düşündirýärler. Synçy Bugaýewiň sözüne görä, dollary gara bazardan satyn alýanlaryň köpüsi daşary ýurtlardan haryt getirýän firmalar bolup, şu aýdan başlap olary manady Merkezi Bankyň bahasyndan dollary öwrüp bermekden ýüze öwrüpdirler. Bu firmalaryň daşary ýurtlardan harytlary getirmäge ruhsat hatlary, litsenziýalary bolup, olar tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň de agzasy bolup durýar. Şoň eýeleriniň köpüsi boldyňa bir firma eýesi ýa-da tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolmak bilen çäklenmän eýsen tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýol başçy orunlary eýleýänliklerini aýdýarlar. Şolary urlya garan firmalary minni işiniň juda ýatyk galmazlygy üçin isleselerem islemeselerem dollar näçe durýanym bolsa satyn alyp ýurdun daşyndan bir haryt getirmäge borçluyar. Dip Bugaýew firma eýelerine salgylanyp gürrüň berdi. Galy bersede telekeçiler konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan tas 3,5 esse gymmada satyn alýandyklaryny ýatladyp, özleriniň daşary ýurtlardan getirjek inlik harytlarynyň bahasynyň hem öňküsünden gymmat boljakdygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek, geçen hepdäniň ahirinde Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň daşary ýurtdan harytlary import edýän telekeçilere manatlaryny dollara konvertasiýa edip bermeginde bökdönçlikleriň ýüze çykyp başlandygy dogrusynda maglumatlar peýda boldy. Ýatlap geçsek, 2016-njy ýylyň ýanwaryndan Türkmenistanda dollaryň resmi söwdasynyň totudylmagy bilen bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna, şeýle-de Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uğradyp bolýan puluň möçörüne, import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollary öwürmek düzünlerine ençeme tapgyr çäklendirmek girdilipdi. Bu ýagdaý ýurtda valutanyň 2, ýagny döwlet we gara bazar kurslarynyň emele gelmegine getirip, häzirki wagtda gara bazarda dollaryň bahasynyň gymmatlamagy dowam edýär. Döwlet kursunda bolsa 1 Amerikan dollary 3 manat 50 teňe möçöründe saklanyp galýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Saud Arabistany türkmen gadyny Owganistanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirji proýektine sermaýe ýatyrýar. Bu barada geçen anyny güni geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdun neft gaz pudowyny gözegçilik edýän witse-premier Maksat Babaýew ma'lum etdi. Babaýewiň sözüne görä, bu baradaky ýylalaşyk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2016-njy ýylyň maý aýynda Saud Arabistany padşahlygyny eden resmi saparyna gazanylypdyr. Saud Arabistanynyň ösüş gaznasy tarapyndan berilen maý goýumlary daşary ýurtly maýadarlaryň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyna uly gyzyklanma bildirýändigine şaýatlyk edýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berýär.
Emma muňa garamazdan Saud Arabistanynyň bu gaz geçirji proýektiň gurulşy üçin ýatyrýan maýasynyň möçberi şeýlede bu alalaşygyň nähili şertlerde gazanylandygy barada maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda Prezident Berdimuhammedow Saud Arabistanynyň padşasy Salman bin Abdulaziz Al Sauda bu proýekt üçin Saud ösüş gaznasynyň maýa goýum ferişdelerini iýermegine çuňgur minnetdarlyk hatyny iýerdi diýip resmi habarda aýdylýar. Ekspertlerin pikirine göre Türkmenistan, Awganistanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany gaz eltmek planlarynyň öňünde iki çynlyky mesele dur. Olaryň biri proýekt bilen bagly çykdyjylaryň 85%-ni öz üstüne alýan Aşgabatyň häzirki maliýe kynçylyklary wagtynda $10 milliard töregünni bahalanýan proýekte serişde tapmak kynçylygy, ikincisi Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarydyr. Energiýa meseleleri boýunça bilermen John Roberts uzunlygy 1814 kilometrlik gaz geçirjiniň Türkmenistanyň geçýän 200 kilometr bölüginiň tas utoranyny, emma onuň geçmeli beýleki döwletlerini turwa çekmek işlerini asla girişilmändigine ünsü çekýär. Not in Afghanistan, not in Pakistan, not in India. Gaz geçirjini çekmek işleri ne Awganistanyny, ne Pakistanyny, ne de Hindistanyny başlandy. Elbetde bu ýagdaýlary göz öňünden düşürmeli däl. Emma bärde bellemeli ýene bir ýagdaý bar. Saud Arabistany onsuzam Awganistany pul ýatyrýar. Awganistan geçirji bilen baglanyşykda teknik işlerini geçirmek, onuň uğru boýunça desgalar gurmak barada planlarynyň bardygyny aýtdylar. Awganlar muňa çynlyky çimeleşýän ýaly bolup görünýär. Emma hiç kim Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlaryndan söz açmaýar diýip Roberts belledi. But of course, the one thing nobody mentions is the security situation in Afghanistan. Bilermen Saud Arabistany bilen bu proýekt boýunça gelinen alalaşykda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň göz öňünde tutulan bolmagynyň mümkinligini çaklaýar. And I'm wondering whether what we're talking about really Menne bu arada maglumat yok. Ýöne belki de Saud Arabistany bilen gelinen alalaşykda beýleki ähli taraplarym göz öňünde tutulandyr. Bu diňe bir çaklama. Emma meniň pikirimçe bu gaz geçirje Talibanyň zyýan ýetirip bilmezligi üçin ýeketek çykalgadyr. would not have the power to interdict the pipeline at a time and place of their choosing. Bellek geçtik. Türkmen häkimetleri ilki başta gaz geçirjiden 2019-njy ýylyň aýagyna aktarylyp başlanjakdygyny ýylan etseler de, bu möhlet soň bilen 2020-njy ýyla çenli ýyza süýçürildi. Şol bir wagtda John Roberts bu proýektiň keskitlenen möhletde amala aşjakdygyna şüheli garaýanlygyny, has dogrusy, soragyň ol proýektiň düýbünden amala aşmazlygy dogrusyna goýulmalydygyny hem sözüne goşdy. Dünýäde tebii gaz baýlygy boýunça ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan häzirki wagtda öz tebii gazyny diňe Hytaýa satýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günlügi gepleşmede men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýen şygarynyň çuňur many mazmunyny beýan edýän täze ýokary çeperçilikli filmleri döretmeň zerurdygyny aýtdy. Belläp geçsek bu waka da şolda büdjet işgärleriniň köpçülikleýin ýagdaýda çekilmeginde Berdimuhammedowyň ýazandygy aýdylýan Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyň esasynda çeper filmiň suraty düşürilip başlanandygy baradaky maglumatlardan bir aý çemesi wagt soňa gabat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, anna ony geçirilen hökümet maslahatynda Berdimuhammedow milli taryhy medeni mirasy wagt etmek, halkara derejesindäki medeni çäreleri taýýarlamak we geçirmek. Aýratynda 2018-nji ýylda Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi şygary astynda geçirilen çäreleri iş teňleşdirmek boýunça alınıp barlayan işleri möhüm wezipeleriň hatarynda kesgitläpdir. Şol bir wagtyň özünde de taýýarlanýan habarlaryň we teleradio ýaýlymlar arkaly berilýän gepleşikleriň hiliniň ýokarlandyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligi bellenildi diýilip, resmi habarda Türkmen lideriniň bu wagtda vice-premieri bir näçe anyk görkezmeleri berendigi aýdylýar. Prezidentiň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby geçen ýylyň oktýabrynda ilaty hödürlenipdi. Munyň ýygy bilen kitap Türkmen mediasynda giňden mahabatlandyrylyp, şeýlede onuň Germaniýa, Awstriýa, Saud Arabistany, Hytaý ýaly ýurtda tanışdyrylyş dawralarynyň geçirilendigi habar berildi. Mundan başga kitabyň ady 2018-nji ýylda geçmeli
Ýaşullar maslahatynyň şygary hökmünde saýlandy. Geçen ýylyň dekabrynda bolsa ýurdun Demiradyk welaýatynyň taryhy sebitlerinde Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi adly kitabynyň suraty düşüriliş işleriniň alınıp barylandygyny Azatlygyň daşawdaky çeşmeleri habar berdiler. Şona yerli medeniýet işärleri çeper filmiň was düzlügündäki Aşgaýdyň pir ýadygarlygynda könürgenç we görogly etraplarynyň taryhy sebitlerine suraty alınýandygyny we oňa welaýatyň büdjet işärleriniň mejburi ýagdaýda çekilýändigini Azatlyga gürrüň beripdiler. Büdjet işärleriniň ähli harajatlary özleriniň çekmelidigine, şeýle-de bellenilen ýerlere özleriniň aşmaly bolýandyklaryna, filmiň suraty düşüriliş işlerine kömek bermekden ýüzegrenleriň işinden kowuljak döwülen haýwat atylýandygyny we käbir işärleriň hem gününe 40 manat töläp, ornuny başga birini ýollaýandyklaryny da goda etrafynyň muallimlerining biri Rahat Azatlyk radiosuna gürrüň beripdi. Galy bersede filmde köpçüliklerin sahnada suraty düşýän medeniýet işärleriniň zerur bolan libaslary öz hataplaryny almaly edilendigi barada hem bu filmde suraty düşýän oýunçylaryň biri atlandyrylmasyzlyk şerti bilen Azatlyk radiosuna gürrüň beripdi. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagynda häkimiýet başyna gelmeginden odal nähildir bir kitap çykaranda barada maglumat bolmasa-da prezident döwründe sportsmen, aýdymçy we sazanna, awtosürüji, atşynas, ussat çapyksuwar hökmünde tanaldy. Indi Berdimuhammedowyň adyndan 50 goly kitaby çap edildi. Diňe 2016-njy ýylda onuň adyndan 7 kitap çykdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşawuz welaýatyny ýaşaýjylardan şu ýylyň hasabyna entek ýerine ýetirilmedik kommunal hyzmatlar üçin tölegler toplanyp başlandy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, şu aýyň başyndan bäri welaýatyň gaz, ýangyn howpsuzlygy, elektrik we agyz suwy edaralary gapyma-gapy aýlanyp 2018-nji ýyl üçin ediljek hyzmatlaryň töleglerini öňünden ýygnap başlapdyrlar. Yerli resmiler her hojalykdan gaz hyzmaty üçin 20 manat, agyz suw hyzmaty üçin 24 manat, elektrik hyzmaty üçin 30 manat meşwerine pul toplaýarlar. Bu tölegler ýaşaýjylaryň sarp eden gazy, suwy tog üçin däl, eýse ýokardagdalan edaralaryň şu ýylyň hasabyny hödürülecek hyzmatlar üçin alynýar. Ýatlasak, Türkmen häkimetleri geçen ýylyň 1-nji noýabryndan başlap ilatyň hal ýagdaýynyň gowulanyny öňe sürüp 25 ýyl boly wagt bäri mut berilip gelinen gazy, suwy, togy tölegli hasaby geçiripdi. Hökümet degişli ölçeýjileri goýmadyk raýatlara garşy gerekli dokumentlerini bermezlik ýa-da dynçalyşy goýurmazlyk ýaly çäreler hem ýoly goýdy. İşsizlikden ýaňa çörek pulumuz alada. Bu talap edilýän tölegleri tölemege pul nireden bolsun? Senin ýagdaýyňa ýa nalyşyňa garaýan ýok. Töleg edip bilmeseň 100 manatdan 420 manata çenli jerime ýazyp gidýärler. Onu hem wagtyna töläp bilmeseň, seni suwda çekip prosent bilen töledýärler diýip atlandyrylmalygyny soran daşawuzly bir raýat Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gürrüň berdi. Ol tölegi we jerimeni nagyt görnüşde töläp bilmedikleriň suwdyň karary bilen öý goşularynyň mejbur döwletiň haýryna geçirilýändigini, ýagny konfiskasiýa edilýändigini hem bellek geçdi. Goňşymyzyň biri kakymyň öýü şeýerde bir salym garaşyň pul getireýin diýip gitse, oňa eýýäm jerime ýazyp gidipdirler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan daşawuzly sözüne goşdy. Şol bir wagtda adatça her ýylyň aýagyna tölenýän kommunal hyzmatlaryň häzirki pursat näme sebäpden ýygnalyp başlananlygy barada ilaty hiç hili düşündürüş berilmeýşi ýaly bu barada degişli görkezme ýa-da buyruk hem görkezilmeýär. Tölegler ýygnamaga iwrilen edari işgärleriniň aýtmagyna görä, olara diňe dilden görkezme berilipdir. Bu barada welaýet derejesindäki ýolbaşçylar dil üstü bilen görkezme berdiler. Hiç kimiň hal ýagdaýyna seretmäň. Han konkretjek bolsalar, göni jerime ýazyň diýip tawşyrdylar. Biz diňe ýumuşaglany, biziň özümizem bular töläýmeli diýip anonim galmak şerti bilen yerli kommunal edarasynyň işgärleriniň biri Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Şol bir wagtda ýokardaky maglumatlar dogrusyny daşawuzyň degişli edaralary bu ýolbaşçylary resmi derejede nähilidir bir maglumat bermekden ýüze gürdiler. Gal berse de bu ýagdaýlar Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolaly bäri iň agyr ykdysady krizisi we pul ýetmezçiligini başdan geçirýän döwre gawat gelýär.
Muňa garamazdan Türkmen hökümeti 100 milyonlarça dollarlyk şol sanly mehmanhanalaryň konferensiýa zallarynyň gurulşyny alyp barýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyk we gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Mary welaýatynda kepek, jymyk, sarwyn otçylarynyň barha artýandygy barada maglumatlar hem artýar. Marynyň peşanaly obatynyň ýaşaýjysy Atatürk'den aýtmana görä, kepek nowbatlaryna bir hepde 10 gün öňünden ýazylmaly. Nowbata ýazylmak üçin hem dukany öňünde bir näçe ulap gijisi bilen durmaly. Nowbatyň ýetende bolsa dukan eýeleri hem tanawa ýazýarlar hem-de oba ýaşaýjysy bolsaň da seniň şahsiýetini tasdikleýän pasportyň nüskasyny talap edýärler diýip ol dowam edýär. Kepek nowbatyň gelýän çag bolsa dukana baryp habar alyp durmaly. Nowbatlaryň dogry ýöreýändiги ýa ýöremýänligi bolsa dukandaky satyjylaryň tanawaly. Tanyş bilişlerine isleýän wagty isledigçe kepek ýa sarwyn berip nowbaty beler diýip garaşyp oturan ýaşaýjylar barada bolsa unutulýan halatlaryň hem bolýandan Atatürk'de sözüne goşýar. Dukanlaryň öňünde dören nowbatlary gelecek bolup, bu sanawyň häkimlikler tarapyndan görkezme bilen düzülýändigini hem ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Kepek, jymyk, sarwyn gyçylarynyň döremeniň täýäplerini bolsa anyklamak ýöneköy halka başartmaýar. Döwlet dukanlarynda emele gelen bu gyçylyk hususy dukanlarda ýüz berenok. Iki wagtyndan satyn alsan kepek hem jymyk hem sarwyn tapdyrýar. Ýöne 1 kilosynyň döwlet wagty 30 teňe durýan kepegi hususy dukanlarda kilosyny 80 teňeden, sarwynyň döwlet dukanlarynda 1 kilosy 60 teňeden bolsa, onu hususy dukanlarda 1 manat 10 teňeden almak ýöneköy halka agyr düşýär. Onsuz hem döwlet dukanlarynda hem olaryň bahalary özalkydan 10-20 teňe gymmatlady. Şeýle wagtdan iýmal mal saklajak bolsaň, onuň hoçylyga hiç bir peýda gelmeýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Mary welaýatynda odal 1 kilosy 15 manat bolan mal etleriniň häzir 1 kilosynyň 20 manata çykandygyny, iýimleriň gymmatlamanyň orta esasan towuk iýdetjilere öz ýarama täsirini ýetirýändigini, soňky 1,5 aýda towuk gümürtgelerini o berlerinde 80-90 teňe, käýerlerde o da 1 manat çeli ýokarlanandygyny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Haýdydyr bir harydyň nowbatlaryny ýa bolmasa dollar nowbatlary, bankomat nowbatlary ýa nowbatlary döredip, daşary döwletlerde okyan talip çağalaryna pul uğratmakdaky kynçylyklar ýaly kynçylyklary döredip ýöneköy halkyň arkaýyn işläp, arkaýyn demdinç almana wagt goýmaýarlar. Ýurdu dolandyrýan emeldarlar bu zatlardan habarda däldirler. Elbetde habarlydyrlar. Ýöne bizde başga bir rahat durmuş şertlerini döretmäge ukyply ýolbaşçylaryň ýetmejçiligi aradan aýrylman, ömrümizde nowbatlarda geçirmäge mejbur edildik diýip ýaşaýjylar öz pikirlerini paýlaşýarlar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlinlikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk Radiosu habarlar gündeligini dowam etdirýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson Ýewropa ýurtlaryna edýän bir hepde golay safarynyň dowamyna ilki başdan 22-nji ýanwarda Londonna Britaniýanyň ýokary derejeli resmileri bilen duşşar. Ol soňra hem Paryja, Warşawa barar, şeýle hem Şweýçariýanyň Davos şäherine geçirijek bütün dünýä ykdysady foruma gatnaşar. Bir resminiň bildirmegine görä Tillersonyň Amerikanyň ýaranlary bilen geçirijek duşşuklaryna esasy tema Iran bolar. Tillersonyň sapary Iranyň ýazow programasyny çäklendirmegiň deregine halkara sanksiýalaryny ýatyrmak boýunça Tehran bilen gelinen alalaşygyň geljegi hakda ýapak tahtalaryň aňyrsyna çekeleşikli gepleşikleriň barýan mahalyna gabat gelýär. Döwlet departamentiniň bir resmisi 19-njy ýanwarda jurnalistlere şeýle diýdi. Bilişiňiz ýaly biz alalyşykdaky boşluklary doldurmak we enneki çärelerde Iranyň regiondaky ziýanly täsirlerini çäklendirmek üçin edýän tagallalarymyzda aýratynda Britaniýa we Fransiýa bilen sağlaşykly işleşmäge aşa ähmiýet berýär.
Şol sebäpden men gepleşiklerde ýokary ornda durjak şol bolar diýip pikir edýärin. Üstümüzdäki aýyň başlaryna Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump özünden öňkü prezident Barack Obamanyň ýol başçylygyna 2015-nji ýylda gol çekilen alalyşykdaky betbaşçylykly kemçilikleri düzeltmek üçin Ýewropaly ýaranlar we Kongres bilen işleşmek isleýändigini aýtdy. Trump alalyşyk 4 aýyň içinde berkidilmeýän halatyna Washingtonyň ondan çekiljekdigini aýdyp duýduruş berdi. Tehran alalyşyga haýsy formaty hem bolsa üýtgetmeniň giýerilmegini reddetýär. Gelişige gol çekişen beýleki ýurtlar Britaniýa, Fransiýa, Germaniýa, Hataý we Orsiýet bolsa alalyşygy bir agızdan goldaýarlar. İran özüniň ýadro programmasynyň parahatçylykly maksatlar üçindigini aýsa da Birleşen Ştatlar bilen beýleki döwletler ony ýadro ýaraglaryny öndürmäge synaşmakda aýplaýarlar. Devlet Departamenti Tillerson Londonna Amerikanyň öten hepde açylan täze ilçehanasyna baryp görýärdi. Aslında bolsa ilçehananyň açylyş dawarasyna Trump gatnaşar diýip çak edilipdi. Ýöne prezident beýleki deliller bilen birlikde o diplomatik missiýa sarf edilen $1 milyard çykdaja salgylanyp bu pikiri reddetdi. Tillerson şeýle hem İran, Siriýa, Libiýa, Demirgazy Koreýa we Ukraina barada hyzmatdaşlyk boýunça Britaniýanyň premier ministeri Theresa May, Milli Howpsuzlyk Keňeşi Mark Sedwill we ýurduň daşary işler ministeri Boris Johnson bilen pikir alşar. Tillerson 23-nji ýanwarda Fransiýanyň daşary işler ministeri Jean-Yves Le Drian bilen gepleşik geçirmek üçin Londondan Paryja barar. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlary gündelik bilen men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan. Dün Kabulda 5 ýyldyrly mehmanhana bolan terror hüjümde ölülleriň sanynyň artandygyny Awganistanyň içeri işler ministrligi hem tasdiklady. Ölülleriň aglabasynyň daşary ýurtlardigini ministerlik belledi. Terror hüjümde 18 adamyň helak bolandygyny Awganistanyň içeri işler ministerliginiň medbugat wekili Nusrat Rahimi Azatlyk Radiosyna aýtdy. Ölülleriň 14-süniň daşary ýurt raýaty bolandygyny Rahimi bildirdi. دقیقاً ارقامی که نهایی شد و آخری است نهایی است در مجموع 18 نفر است. Intercontinental adlı mehmanhana bolan hüjümde illa goly adamyň ölendigini garaşsyz çeşmeler habar berýär. Onlarça insanyň yaralanandygyny ma'lum edýär. Yaraglylaryň odaçmagy netijesinde Kam Air adly hususy hawa ýollary şirketiniň ençeme daşary ýurtly işgäri ölüpdir. Kam Air adly Raýat Hawa ýollary şirketiniň wekili Semet Osman Semediň aýdysyça waka ýüz beren wagtynda otolda şirketiň 40-dan gowrak işgäri bar eken. Şirketiň işgärläriniň köpsi daşary ýurtlydyr. Şirketiň ençeme işgäri hüjümde helak boldy. 9 adamyň heniz ölü diýilisi belli däl. Ýetirim bolanlaryň akbalyndan habarymyz ýok. Hökümet bu barada bize maglumat bermeýär diýip Semedi nägelelik bildirdi. بیشتر از 40 نفر در هتل بودن از بین رفتن یا معلوم نیستن. 2 نفر فعلا نیستن. Continental adlı Kaşan mehmanhananyň howpsuzlygy hususy idara tarapyndan öpçün edilýärdi. Bu otele jeňçiler öňem şeýle hüjümi amala aşyrypdy. Kabul Balx adlı howpsuzlyk goraýjy hususy kompaniýanyň işgärlerinden polisiýanyň waka barada sorag edýändigini Awganistanyň içeri işler ministerligi habar berdi. Ýöne saklanan adamlaryň heniz aýplanmagandygyny içeri işler ministerligiň terrorizme garşy göreş boýunça idarasynyň başlygy general Necip Aman aýtdy. یک تعداد دوستان با خود داریم و ما او را نه به عنوان متهم بله دقیقاً. Kabulda 5 ýyldyrly mehmanhana amala aşyrylan hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Emma bu hüjümüň haqqany adly ekstremist topar tarapyndan gurnalandygyny Awganistanyň howpsuzlyk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary aýdýar. Kabulda öňem sähel çawagtyň dowamında şeýle terroristik hüjümler boldy. Ol hüjümleriň käbiriniň jogapkärçiligini Islam döwleti adly topar öz üstüne aldy. Terroristik hüjümlerde köplenç asuda ilatyň ziýan çekendigini adam hukuklaryny goraýjy guramalar aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.